Ses gelýändir diýip umyt edýän inni häzir burumund kontrol edýän sesi, ses kontrol ba ses ba geldi. Osman Tançow minnettar. Merhaban dogunlar. Assalamu alaikum. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Tekniki täwirlikler sebäpli hem giýjak alýas, hem görüşüňiz ýaly sesim gelmedi. Sag bolsun gollaýanlarymyz, golluwçylarymyz, hemaýatkarlarymyz, illeşlerimiz professional video kamera alıp berdiler, iyi verdiler, soğuk ettiler Türkmenim kanalyna, Türkmenin informasyon görüşüne. Bu bütün tekniki berilýän kömekler hiç biri döwlet baýhanyň şahsy zaty däl Türkmenim kanalynyky. Biz başga wezipä geçemizde ýa-da ornumuzy ýene bir illeşmede beremizde bu zatlaryň hemmesi şoňa geçýär. Şoň üçin professional kamera bolansoň bir tarapdan höwes, bir tarapdan begenç, tolgunç kameraň üstünde knopkajyk düğmejik bar ekeni, şonu açmany ýadynda çykartdym. Minnetdarlyk bildirýän doganlarymyza. Indi merhaban doganlar, şu günkü tema başlamazdan öň nädip bolsa iýun aýynyň başlap biz Türkmenistan bilen baglanşykly habarlar gepleşigini ýoly goýmak isleýäs. Habarlaryň köpligine görä, ýygyjamlygyna görä, ähmiýetine görä 2 günde bir habarlar gepleşigi ýa 3 günde bir bolup biler, ýa hepden başynda ýa-da bir aýagynda da 2 görünüşinde diňe habarlar, o taýda kommentariýa hiç zat ýok. Ýazgydan eders. Soň watandaşlarymyz, tomoşaçylarymyz öwrenşse, olar öwrenşenden soň habarlary göni aýlymda da edip biler. Göni aýlymda hem habarlar, hem habarlara watandaşlaryň bildirýän garaýşlary, watandaşlaryň şoňa berýän bahasy şeýsek has goýulmak biler. Teklip sizden nähil görseňiz şoňa görä biz habarlar gepleşigini nädip bolsa ýoly goýarys. Iýunyň 1-inden başlap ondan naşarynam Türkmenistanda bolup geçen möhüm wakalar bilen, habarlar bilen baglanşykly jurnalistleriň, siýasatçylaryň, siýasatçylaryň, medeniýet ýa-da jemgyýetçilik işgärleriniň öz garaýşlaryna, zatlaryna halk köpçüligine ýetirýän öz ara söhbetleşikleri nädip bolsa dikkatyňyzy ýetirir. Indi bilşiňiz ýaly Birleşen Türkmen Halk Frontu Türkmen Hereketiň geçen taparky efirinden bäri köp sanly ütköşmeler, habarlar bolup geçdi Türkmenistanda we Türkmenistan bilen baglanşykly. Iň esasy adam Aşgabatdaky Berdimuhammedowlaryň ogurluk hökümetiniň, häkimiýetiniň halkara derejede reklama edilmek üçin gülkünç, absurd, heňe gelmeýän ýygnaklar, çäreler ýa bolgusyjy reklamalar zatlar edildi. Ýa edilmäge dowam edýär. Hiç kim sebäbi bulary ikrar edenek, kabul edenek adam ýerine goýar. Şoň üçin bular öz ýaranlary bilen köne biznes şärikleri, partnerler bilen şol Leningradly, Sankt-Peterburgly Matviyenka ýaly, bilşiňiz ýaly Matviyenka maşgala bolup Türkmenistana gaty köp ýyllan bäri biznes alyp barýar. SSR'ň ýykyljak döwürlerinden başlap şondan bäri garaşsyzlyk döwürüne de biznes edip gelýär. Diňe bir haram tohum bilen Berdimuhammedowlar bilen ondan öňden bäri biznes edip gelýär Matviyenka. Şoň üçin Matviyenka Türkmenistana giden bolmagy, o taýda käbir zatlar gürlän bolmagy, zat eden bolmagy, öz biznesini, öz bähbitini goramak üçin. Özüň gorap bilermi? Özüň gorap bilmeýän
Türkmenistan'daki Haram tohumun Berdimuhammedowylaryň bähwidini awraýyny gorap bilerim bilemok. Matviyenka olar ýalaky gorap bilen bolsa, olar ýalaky güýje gudrata eýe bolsa, öz ýurduny gorasyn. Öz halkyny gorasyn ilki bilen. Olar ýaly gaýratly bolsa. Öz halkyna eýe çyksyn. Ondan soň artyk başwagty bolsa, güýji bolsa, onna Türkmenlere bähwitli, ýyl-gün bähwitli türkmenlere gorluk edip, kömek edip biljek bolsa, etsinler üçin etme diýeli. Şular ýaly. Oň daşyndan gaty täsin barlar. Gaty täsin barlar. Bolup geçje, kameralaryň arkasynda, ýapyk kapylaryň arkasynda aýak allygyna bu Berdimuhammedowlara kim gowy bermeli, kim köp bermeli ýarşy bar. Bu ýarşyň netijesinde de Ahal welayatynyň täze gurulýan bir merkezi bar, täze bir şäher bar. Şol şähere ýallaklygyň rekorduny täzelemek üçin şol şähere arkadan ady dakylmaly diýilen. Şonu dakmaly şeýle taýýarlyk bar häzir. Bütün taýýarlyk şoň üstünde diýär şu an. Inni bärde bir zat bar. Näme üçin bu zatlar ähmiýetli? Bu zatlary bular näme üçin futşular ýalyky? Meselem hökümetleriň ýygynyny geçiren bolýarlar Aşgabatda. Bir-birine medallakan bolýarlar, bir-birine nişanlakan bolýarlar, bir-birine bir zatlar sowgat eden bolýarlar. Titullakan bolýarlar, ýa bir zat eden bolýarlar. Meselem. Sebebi bunlar gowy bilýär, gowy gözýetdirýär. Bütün dünýä Türkmenistan'daky Berdimuhammedowylaryň ogurluk hökümetini hiç kim tananok. Adam hasap edenok. Özüňiz bilýäňiz, näçe wagt geçdi aradan. Hiç ýyly bir çynnaka hiç zat ýok. Diplomatiýa, halkara syýasy gatnaşyklar taýdy. Aýak allygyna bular öz hojaýynlaryna özüni çağırdyp reklam etdirjek bolýarlar. Bulan Hudaýy taňrysy Putin. Edip Putina özüni çağırtyryp, Serdar ikilikçini çağırtyryp, şo taýda inha Putin çağırdy, diýmek muny ikrar etdi, kabul etdi. Putin ýaly biri çağırýan bolsa, görüşýän bolsa, kabul edýän bolsa, diýmek bir kabul edilen siýasat we ýa kabul edilmeli siýasat we ýaly reklam etjek bolýar bular. Matviyenkany getirmekleriniň, zat etmekleriniň hemmesini diýip sebäp şol. Näme üçin Matviyenka bilen gaty gadymy Matviyenka Türkmenistan'da gaty gadymdan bäri maşgala bolup biznes edýän biri, özüm siýasatçy. Nirden nähili gelli, häzir ona aýda oturmaga gerek ýok. Ýöne birazjyk gyzyklansaňyz bilen özara gatnaşyklaryny, şahsy gatnaşyklaryny, tähwitlerini hemme zady apaçyk görüp, düşünüp gözýetdirseň bolýar. Şoň üçin häzir esasy tema geçersek mekrowanda onur ýöne şu taýda häzir bilişiňiz ýaly Türkmenim kanalynyň güni ýaýlym alyp barış görnüşi, şekli watandaşlaryň kommentariýalary bilen, garaşlary bilen. Şoň üçin watandaşlarymyz bilen salamlaşýas, soň temaga geçýär. Inni gaty tätin bir zat bar. Şol Matviyenka gelenne, şol Serdar Süplük bilen gürleşenne gaty gülkünç bir zat bar. Serdar Berdimuhammedow öňüne telefon goýup, şo telefondan okap gürleýär. Bulam şoň ikilikçiliginiň dogry sugutnamasy. Tehniki täwlükler dowam edýär. Bir mehmanymyz bar, ýöne ol mehman häzir girip bilenok. Inansak da
bizde hiç ili serediyen bir päsgelçilik yok. Bir taraftan stüdyoda hiç ili päsgelçilik yok. Antipropaganda Sessiz Söýgü filminin 3-nji seriýasy diýip degişýär. Mikrofon açmany ýadymyzdan çykaranyňyz üçin antipropaganda taýy bol. Ahmet Mahmud salam aleykum döwlet ağa we watandaşlar diýär. Salam. Osman salam aleykum diýär. Salam. Ses ýok diýär. Açyly taýy bol geldi. Osman, kömek edenlerin eli yüzü dert görmesin, eden kömekleri Allah'can müngesse edip kaytarsın niye? Halkın görüşünü, halkın frontunu, Türkmen halkının informasiya görüşünü, yani hakikatları bütün dünya yayratmak, kabul ettirmek ve şu hakikatlar esasında da halkın hak hukuku, halallık, adalet görüşünü halkara derecede gollaw almak. Esas maksat. Şoň üçin şu informasyon görüşüň ähmiýeti we alınıp barylmagynyň maksady şundan ibaret. Mehribanlyk bolmaly. Eden kömegiňiz döwlet baýhana däl Türkmen milletiniň agzy birligi hem bütügüýligi üçin alyp barýan görüşüne kömekdir diýär Osman Edil özü. Osman peçat bassın, ömrüň uzak bolsun. Edil Osman Pirýaly. Matviyenkaň gelmesi Ukrainadaky bolýan sögüş üçin Putin post-Sovet öňkü Sovet Soýuzynyň ýurtlarynyň her aýda tölenýän salgytlaryny ýygnap gidýär. Görüňizokmy gelen myhmanlar hemmesi diktator döwletleriň wekilleri. Gaty täzinde aýtdyşdy Osman. Gaty täzinde aýtdy. Ömrüň uzak bolsun Osman. Şu taýdaky aýdan da gaty täzin. Täze diktatorlary gorlaýar. Hemmeti birek gorlaýar. Pikir etmän Berdimuhammedowlar özüne awray gazanmak üçin, öz ugurluk Aşgabatdaky ugurluk häkimetini kabul etdirmek üçin reklama, halkara derecede reklama gollawa mätäşik çekýärdi. Ýok, şolar wagtyň özünde Aşgabatda gelip, ýa bular bilen bile gatnaşýan diýleki diktator döwletleriň, diktator hökümetleriň işgärleri, ýol başçylary bularam edil şu Berdimuhammedowlar ýaly kömege mätäç. Sebebi bular bilýär. Gaty ýakynna halkara derecede bakyňam öňkü efirlerimizde aýdyp geçýärdiň, o bakyňda bütün dünýäde şu wagt gürleşilýän zat şu. Nowat Orta Aziýa, Merkezi Aziýa döwletleriniň elli, kiçi döwletlere geldi. Başlanma şu taýdan başlady. Owganistan bilen. Owganistana göz görteli. Hemme zadyň kelle keser, nadan, wagşy Talibanlara hemme zadyň onlarça milyar dollarlyk zadyň bagş edilmegi, bir ýurduň şolara sowgat edilmegi bu Merkezi Aziýada gaty aýylgançy oýunyň başlanyny şu taýda gaty aýylgançy proýektleriň maksatnamalaryň durmuşa geçirilip başlanyna bir işaretdi. Ýöne beýleki tarapdan bu halkara meçhul bermeler, onun öjükdirmeler, propagandalar, zatlar, oýunlar bulan hemmesi birden
Putin'i Ukrayna hücum etmeli gönüktürdü ve duduğa düştü Putin. İnnem Putin özünü, hükümet özünü ve öz hakimiyetini duduktan alıp çıkmak için dürlü zatlar ediyor. Başarar mı? Başarmaz. Tesvirlere devam edýär, soň temaga geçelim, mehribanda bollar. Maslahat geçiren bolup Putin kakalaryna gizliň ýagdaýda Ukrainadaky beýguna halky öldürmek üçin pul jemläp Matvienko samolyotyny pullun noldurup uğratdylar diýär. Bulan bir garaýş. Muňa da ýok diýip bolmaýar. Sebebi aýdýana ni berde alış-veriş, alış-çalış ýagdaýy bar. Biz sizi gorlaly, sizem bizi gorlaly. Ýagny diktatorlar biri-birini gorlamak. Ýöne halkdan üzüňe bolar. Hakykatdan üzüňe. Tebigatyň kanunlaryna ters. Hakda galan alaky düdügününe ters. Belli bir möhletde bir zat edip bilerler. Ýöne soňy ýoklar. Inni halkara arenadaky oýnalýan oýunlaryň bular görüp dur. Bulan ömrü gutordy. Bular görýär daragaçyny. Şoň üçin şol daragaçyna gitmejek bolup, inni diktatorlar Merkezi Aziýadaky we beýleki ýerlerdäki Azerbaýjanyň muň içinde Merkezi Aziýa bolmasa da bir-birini gorlamaga başladylar. Gaty täzin murdat bu gomporup reklama edilýän Turan Türkiýe döwletleriň geňeşimi nämesi şol bir gurama näme bir zat bar. Olum ogurluk pikir, ogurluk diňe pikir ogurluk edýän işleri ogurluk, ideýalary ogurluk hemmelerde ogurluk. Ogurluň edýän reklamalar diýil gepin tümmeker muňa. Başa barano hiç satlary. Türkiýe döwletler Türk Konseyi diýilýär, Türkiýe döwletleriň guramasy gelýärler. Öz aralaryna gurrun edenlerine, çykyş edenlerine rus diline çykyş edýärler. Bulam bu adamlar aslında milli temany, Türkiýe döwletleriň birligi, bilelikde hereket etmegi ýaly, bir bileleşik gurmagy ýaly, pikirleri, ideýalary öz diktatorlyklaryny mümkin bolsa ýene bir salam ayakta tutmak üçin ulanýanyny görkezýär. Şoň üçin edil häzirki döwürdäki bu Turan gurulmaly, Türkiýe döwletleriň guramasy gurulmaly, geňeşi gurulmaly, osy masy gurulmaly, bulan hemmesi diktatorlyklaryň wagtlaýynça wagt kazanmak üçin öz häkimetlerini täzeden güýç toplamak üçin, çykarga gözlemek üçin bulan edýän hilegärlikleri mehribanda bolar. Häzir iň soňky Osmanyň tesvirini okap, soň temaga geçmekçi. Osman dowam edýän sebebi bir tarap döwlet nädip uruşa kömek etsin. Bir taraplyk galmady bolýar. Beýleki döwletlerim Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sanksiýalaryndan gaçmak üçin şeýle maslahatlaryň üstü bilen uruşa kömek edýärler diýe gaty dogry, ömrüň uzak bolsun, ören dogry, dogry gollaýan. Osman emma biýüne halkyň gany ýerde galmaz. Bu haçana çenli dowam eder. Öýdýäňiz. Köpden wagty az galdy diýe gaty dogry, wagty az galdy. Indi şu ýerden biz temamyda geçeceğiz. Mehribanda bolun. Indi şunça absurd zatlar bolupdyr. Hawa. Bu topar yalan, ýaşyryk zatlar bolupdyr.
bütün dünyanı arlajak bolýarlar. Halka arlajak bolýarlar. Diktatorlar birleşip bir-birini gollap, bir-birini halat etjek bolýarlar. Iň azyndan birleşip öz diktatorlyklarymyzy halat edeliň diýip maslahatlar, ýuwnaklar geçirýärler. Onun ine şol ahalyň täze bir merkezi gurulýar. Şol täze gurulýan şäherede bu ulu diktat, garry diktatoryň haramdagyň ady goýulmalydyr. Ol o zatlar eýem kabul edildi ýöne inni şonu nähili bir dünýä köpçüligine, halk köpçüligine öwrenişdirýär, ýumşak bir görnüşde şonu nähili biz neme edip bileriz. Kabul ettirip bileriz diýip şoň şu wagt neme geçýär. Propaganda geçýär. Nimekrovanda oňlar biz habarlamada geçýär. Şol Azatlyk radiosy şeýle bir habary ýaýradýar. Şol habarda Azatlyk radiosy 28 aprelde Prezident Serdar Berdimuhammedow ahalyň gurulýan täze paýtagtyna, ýani Ahal welaýatynyň merkezi gurulýar. Täze şo taý gözüçüligi gelýär. Şo taýda da şol pikir ortaga atylýar diýär. Bu yallaklar Serdara yallaklap yaranmak üçin kakaň adyny goýulýar. Oğlum kakasyna yaranmak üçin gepin tümmökkeri berene yallaklan neme götürmek ýaraşy satanyň arasynda nemesini. Awa mehrumanda oňlar, tomaşaçylar, tesvirçiler Ahal welaýatynyň gurulýan täze merkezine, täze şähere haramda Berdimuhammedowyň adynyň dakylmagyna, bu dakylýa görürsüz. Ýöne şu wagtdan men siziň nemäňizi, garaşyňyzy öwrenesiň gelýär. Awa indi hemmäňiz Serdar ikilipçe boyun bolduňyzmy? Ahal welaýatynyň halky täze merkeziniz, welaýat merkezi gurulýar, täze şeker gurulýar. Awa siz razymy şu täze şähere şu haramzadaň adynyň dakylmagyna? Haýsy tarapdan seretseňiz seredin. Irym taýdan seretseňizem bir haramzadaň adynyň dakylmagy täze bir şähere. Ol şumlugyň, tumaýaklygyň alamaty. Awa siz bagtyňyzy ýatyrjak bolýaňyz. Şu gurrunlary häzir çykarmaga başladylar. Garşylygyňyzy hukmany suratda görkezin. Nähili garşylyk görkezmeli? Nähili şunu protest etmeli? Bilmeýän bolsaňyz ýörüýte aýratyn, gepleşip gysgaja edip nähili şu zatlary protest etmeli? Onam ýöwredeýin. Şoňa da razy. Eger özüňiz sokup bilmeýän bolsaňyz ucundan tutup sokmaga kömek edelim. Başka näme diýin? Inni mehrumanda oňlar. Arkadan şäheri bilen baglanşykly habary size ýetirdim. Oň bilen baglanşykly garaşlaryňyzdan ýazyn. Gaty täzin bir zat bolup geçdi. Bu Serdar Berdimuhammedow Serdar Süplük diýilýär. Öňkü gepleşiklerimizde de aýtdyk. Prezident bolmaga beýlede dursun. Haýsam bolsa bir mektebe garawul bolmaga da münasip biri-de. Düşünje taýdan, gurumaçylyk, ukyp taýdan
Nol. Serdar. Munam öz ýalňyşlary bilen suwud edýär. Meselem saýlawdan öňkü Türkmenistanyň kontrolunaky telewideniyede eden çykyşy duruşy bilen şo wezipe münasip därligine dogry suwud etdi. Bütün edýän reklammalary özüni hasam biýara etkide otur. Indi Türkmenistanyň kronikasy neşrine gaty täsin bir habar çap edildi. Şo taýda Serdar Berdimuhammedowyň öz geplemeli zadyny elindäki telefonu bilen şo telefondan okap oturanlygyny görkezýär. Valentina Matviyenkaň öňünde şo orçça gürlenni şo telefondaky teksti okap gürle. Indi bu Serdaryň ikilikçiligini diň subutnamasy. Bu diňe Serdar Berdimuhammedowyň ikilikçiliginiň subutnamasymy? Ýok. Bu şol wagtda Serdar Berdimuhammedowyň töwereginde işleýänden hem gömükdiginiň, ikilikçiliginiň, maskaradygynyň subutnamasy. Şoňa şeýtmäň diýip bilmeýän bolsalar, iň azyndan bir başga bir görnüşde düşündirip bolýanlar. Eger Serdar ikilikçi, orçça gürläp bilmeýän bolsa, elindäki telefona bakyp, telefondan okamagyň ýerine türkmençe de gürläp bilen okýar. Türkmençe gürlese, bu Türkmenistan döwletiniň adından otyrar şo taýda. Birem terjime etsin näme? Tekst okap maskara bolmaly bilen zat ýok ataýda. Maskaraçylyk. Muň özü maskaraçylyk. Okap görüň şonu. 12-nji maýda bu habar waka şeýle bolýar. 12-nji maýda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Haramda Berdimuhammedow Merkezi Aziýanyň we Russiýanyň hökümet ara ilkinji ýygnagyny geçirdi. Ýanky Osmanyň aýdýany dogry şol Sowet Soýuzynyň öňkü gullarynyň diktatorlyk häkimetini toplap, şolar bilen Russiýanyň Putiniň reklamasyny etmek. Şol onuň özüne ýygnaga gatnaşyjylar bilen Türkmenistanyň 3-nji diktatory Serdar Berdimuhammedow duşuşdy. Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenka kiçi Berdimuhammedowa prezident Putinden salam. Tanaýam ka Putin onu. We onuň Russiýa sapar etmek baradaky çakylygyna tasdiklama getirdi diýe. Diýmek, bu Serdar ikilikçi 3-nji diktatorlyk özü haýyş edýär. Gaýrat et Putin kaka bize bir çagyr, biziň bilen bir duşuş ýygnak geçir, biziň reklamamyzy et. Bolmasa halk üýşüp ýüzümize tüýkürämesin diýip şondan gorkýan bolmaly. Tasdiklama getiripdir hawa. Hanym Matviyenkanyň bellemegine görä 2021-nji ýylda özara haryt dolanşygy biraz peselli. Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda. Emma ýanwar-fevral aýlaryna 74 göterim össü diýe. Ol ýani men Matviyenka men maşgalamyň Türkmenistandaky biznesi peselli. Maňa ýene bir azajyk men maşgalamy Türkmenistanda edýän biznesine köprek tender verin, köprek iş verin diye aslında. Ol Russiýanyň şirketleriniň Türkmenistanyň bazarlaryna işlemäge gaty gyzyklanýanyny aýtdy diye. Ýagny bilelikde talalyň diye. Matviyenka humanitar uğurda hem hizmetdaşlygyň möhümdigini bellep, Russiýada köp sanly Türkmenistanyň
o studentin okuyanlığına aitdi. Matviyenka Rusya Türkmenistan'ın bir taraflık ýagdaýyna we onun garaşly daşary syýasatyna ýokary baha berýärdi. Bu Türkmenistan'ın halkara arenada agramyny we awraýyny östürýär. Tewitde parahatçylyk we durnuklyk getirýär diýipdir da. Inni başka. Şol duşukda şol video var. Şol videoda häzir görün. Şu videonu şu aydın görüp bilsem men sizden görüp görelim mehribanlygyny. Häzir. Telefondan tapylan o teksti gaçyrdy. Telefondan tekstin ucunu gaçyrdy. Görgülü. Gözler aljyrap. Geplemenden bilen oldu. Aratyrlyk diýilýände syýasatda hukman bolaýmaly. Syýasatçy üçin hukman bolaýmaly esasy şertden biri. İslamyň 5 şerti ýaly. Esasy şertden biri. Ýöne bolar. Ne orçça geplemäni bilýär, ne öz türkmen diline geplemäni bilýär. Şular ýaly. İkilikçi serdar. Inni başka bir habar var. Demirgazyk Koreýa Türkmenistany bütün dünýäde ýalňyz goýdy, öz başyna goýdy. Diýip bir habar var. Bu 12 maýda Demirgazyk Koreýa ýurtda ilkinji koronavirus yokonlaryň hasaba alnanyny boyun aldy we lockdown ılan etdi, yani karantina ılan etdi diye. Deyip, Günorta Koreýanyň Yonhap neşri goňşusynyň döwlet gullugyna salgylanyp maglumat berdi. Şunlukda Türkmenistan öz çäginde koronavirusyň resmi hasaba alınmagyny aýdýan yer şarynaky ýeketek ýurt bolup galdy. Demirgazyk Koreýadan soň. Demirgazyk Koreýada koronavirus barada, ýokanç kesel barada imana geldi. Ýöne bu Aşgabatdaky Berdimuhammedowylaryň ogurluk hökümeti rejimi imana gelmedi. Hakykatda welin geçen 2 ýylda Türkmenistan COVID-19'un bir näçe akymyny başdan geçirdi. 2021-nji ýylyň tomsunyň ahyrlary olaryň iň güýçlisi boldy. Şonda Türkmenistanyň Hronikasynyň jurnalistleri, habarçylary koronavirusyň öňkü akymlaryna garanda bu döwürde ýokonja ýolugonlaryň we ondan ölenleriň sanynyň gaty köp bolanyny habar berdi. Bizim pikirlerini soran raýatlarymyz diye Türkmenistanyň Hronikasy özleriniň we howstarlarynyň ählesiniň ýokonja ýolugonlyklary barada gürrüň berdiler. İçi näsaglardan hyrynlykyň hastahanalarda aljyranlyk we bulanmajorluk emele gelipdir. Gaty köp adam gyrly. Ýöne Türkmenistanyň binamyz hökümeti, binamyz diktatorlyk rejimi we şoň ýallaklary henidem yalan sözlemäge
Türkmen halkyny ýokonç kesellere karşı çaresiz goýmaga dowam etýär. Bu habary men näme üçin beýleki habarlaryň arasyna goşdum? Bu wakany. Mun goşmamyň sebäbi häzir Demokratik Koreýada da Hytaýda aýylgan çagdaýda täzeden ýokonç kesel ýaýramaga başlady. Inni bu häzirlikçe adamlaryň gaharyny ýatyşdyrmak üçin jemgyýetlerde şu wada içinde dowam eden karantinalar adamlaryň sabar käzesini doldurdy. Şoň üçin adamlar birazajyk goguşadyp güýze täzeden köp ýurtlar karantina geçecek bolýar. Şeýle görünýär. Şoň üçin bu habary ören ähmiýetli hatap etýän Demokratik Koreýa ädimini Türkmenistana görelle bolarmy bilenmek. Indi şuýda bir ýer giýjen bir watandaş var, şoňa jogap berjek. Sapargelli Oradow diýen biri gowy adam bolsaň ýurtda ýaşardyň, gatam görmedi. Indi Sapargelli Oradow diýilen watandaş. Bolýa. Men gowy adam däl ekeni. Türkmenistanyň ilatynyň 100'den 60 götürümden 70 götürüm arasyndaky köpçiligi daşary ýurtlarda. Näme üçin? Sapargelli Oradow diktatoryň taşşakçysy. Näme üçin? Keypine çykdymy şol adamlar. Haýsy ýurtda halkyň 60-70% şulara ýalaky daşary ýurtlara çykýan. Haýsy ýurtda? Uruş bolan ýurtlarda da bular ýalaky köpçilik çykanma. Siriýada uruş boldy. Irakda boldy, beýleki ýerlerde boldy. Şolaňam 60-70% ilatynyň 60-70% çykmada ýurtdan. Ýurdun terk etmeden. O taýda uruş ýagdaýy bar. Uruş ýagdaýynda mecbur adamlar terk etmäge, eger janyny upawanýan bolsa. O taýda geňörlene oda. Ýöne Türkmenistana uruş ýok. Türkmenistana hemme zat gülala gulluga Sapargelli Oradow. Ýallaky. Näme üçin Türkmenistanyň adamlary çykdy? 60 we 70%'ň arasyndaky ilat Türkmenistanyň daşyna. Näme üçin sen şuna jogap ber? Inni özüm bilen baglaşykly. Saňa bir zat aýdaýyn. Söwmejek bolup sabar edýän. Inni diňle. Rejimiň ýallatçysy. Men ýokary bilim almak üçin Türkmenistandan Türkiýe'ye çykdym. Näme üçin Türkmenistandan ýokary bilim almadym? Türkmenistan'da hemme zadyňyz pula satylýar. Bilim ýok, pulu bilen satyn alınýar. Türkmenistan'da ýeketek konstitusiýa bar, olam korrupsiýa. Siz korrupsiýa çokunýaňyz. Şoň üçin maňa bilim gerek. Pul bilen satyn alınýan kağız, diplom gerekken. Siz ýurdu satyp, halky satyp, bilimi satyp, diplomy satyp, attestaty satyp ýurdu, halky şu gözüni ýagdaýa siz getirdiňiz. Siz ýalaky taşşakçylar, ýallakylar getirdi. Şoň üçin çykdym. Bilim almak üçin gaýtdym men Türkmenistandan Türkiýe. Türkiýede bilim aldym. Türkiýede bilim alamdan soň Türkiýeň döwlet teleradio guramasyndan maňa iş teklibi geldi. Men näme? Ýok diýenmi? Bular ýalaky Türkiýede her kim, her watandaş Türkiýeň döwlet teleradio guramasyna işläp bilen ama her kim bular ýalaky, her kimin bagty çugan ama Türkiýeň öz watandaşlarynyň, generallaryň, deputatlaryň, ministrleriň çağalary, dogan arnaşlary, hostarlary bolýan netibeden okşular ýalaky zatşalar.
teklif ettiler, menen bolýar diýdim. Ýene şonda da Sapargelle orada sen ýalaky rejimiň ýallaklary täsgel berjek bolurlar. Uğratdırdılar Türkmenistana. Şo wagtky Türkmenistanyň Ankara'daki ilçihanatynyň işgärleri rejimiň adamlaryny sokmak üçin öz dogan garnaşlary bilen şo taýdaky Türkmen bölümini eýelemek üçin bahana tapyp nämemişin döwlet baýan gulluk etmänler Türkmenistana gidip gulluk edip gelmeli uğratdylar. Türkiýe döwletleri radio guramasynyň ýol başçylary diýdiler, olar bilen ama hiç zady. Git el ýaljan kağıt getir döwlet diýdiler. Inha şoň olar ýalaky problemasy ýok diýdiler. Gittim. 3 aýlap Türkmenistandan göý bermejek bolup, hemme ýeriňizi berdiňizmi? Berdiňiz. Ýöne, şutak ýazalan bir zat bar. Şonu ýadyňyzdan çykarýan. Allah'ın kanunyny ýadyňyzdan çykarýan. Gudruty güýçlüň istem zadyny edip bilýän ýeketek gudruty güýçlüň Allah Taala adyny ýadyňyzdan çykarýan. Sebäbi siz ugurlap basyp alan häkimetiňiz bar, Aşgabatda. Hemme zady ederin öýdýäňiz ýok. Onda da ýagşy adamlar, gowy adamlar bar, şolaň ýüzüniň nury hormatyna, şolaň bir ýüreginiň päkligi hormatyna dura ýumrulman ýurt şuwat Türkmenistan. Şolaň kömegi bilen gaýtdym men ýzyma, Türkiýe. We 9 ýyl işledim. İşlep ýörkem 2-nji üniversitede okudum. Türkiýede ulandım, Türkiýede kariyera, emme zadym Türkiýede boldy. Beýle mümkinçilik ýok Türkmenistanda. Nirde bolsa netiben nirde çekse şo taýda. Şoň üçin men Türkiýede galdym. Boldymy? Bolmasa bolar ýaly diýip aýdýan sana täze. Karajoğlan geldi. Assalamu alaikum gadardan illeşler, döwlet kardeşim, sağmanmasyňyz hemmetiýe, Karajoğlan, Karajoğlan, gowuljak bolýar, hawa hastalyklar geçdi bolsun niýe, hemmeňiň saglygyny dileýän. Osman Karajoğlan, salamu alaikum, gowmy dostum, hoş geldin diye. Men Karol tanıdyňmy diye Karol Leo. Sapargelle ýurtda gowy adam garlymy diye. Karajoğlan soraýar Sapargelle. Elbetde garly. Gowy adam garly, gowy adamlar bar ýurtda, elbetde bar, habarlaşyp dur. Gowy adamlar bilen. Habarlaşyp dur. Ine şoňam bir suwutnamat näder size okap berjek. Häzir. Türkmenistandan ýazýar. Bir watandaşymyz. Men ýurduň içinden agam Türkmenim kanalyna tomoşa etdim. Ýurt içindäki zalymlara garşy hereketi gollaýan. Men şu herekete öz pikirimi goşandymy, goşmak isleýändiňe. Salamu alaikum döwlet ağa. Omy ýurtda Merkezi Aziýa Russiýa Federasiýasynyň parlament ara forumuna haramdaga gaty sylaw hormat edildi. Ýokary sylaw hormat edip ýokara gallyrdylar. Bu propaganda bilen ýurduň içinde özüni awraýly ýa ýurt taşyndaky siýasatçylara awraýly edip görkezmek bilen edýämi. Çözülen mesele de ýok bu forumda ýygnakda diýe. Benim jogap berdim. Salam illeş. Samsaklaň özara bireginiň absurd reklamasyny etmegi diýilýär bu zatlara. Bir köpük awraý bolman soň arkasynyň gorkusundan
dünya hem halka o görünecek bolya yaranacak bolya. Bu şoğlan reklamalan çärelen hiç ili peýdasy bolmaz. Gezek Merkezi Aziya gelli basım hereket başlaya, onsoň 5 däl 50 wagtyna yatyp berýände de özünüm haram tokumunum şu ýunaklara çagyrýan beýleki ýurtlaň diktatorlyk işgärlerinden, yallaklarynyň hiç birine malat edip bilmeýär. Hiç birim gelip mına alat edip bilmeýär, gollawa bilmeýär. Her kim öz derdi aladasy bilen. Herkes can howluny başga zatlaň uğruna çykýarlar. Ine mehkemanda onlar. Halkın içindäki garaýyş şundan ibaret. Inni Karajoğlan bilen dowam edýär. Yumurt diye Karajoğlan sapar töňňe sen ýaly odunlar rejimi saklaya. Sen niye gulluya? Hakikattan. Sen odun. Odunun peýdasy var. Ýöne sizin odunça da peýdaňyz ýok. Odundan peýdalanıp haýrlanyp bolýar. Ýöne siz ýallardan haýrlanmaly. Siz halkyň düşmany. Osman jogap berýär. Yankı Sapargelli oraz var. Sana ýöne köý soraň. Pul 500.000 euro bilen awray wezipe isleýän zadyny satyn alyp bolýar diými Türkmenistanda diýär. 500.000 euro bilen. Hanım ana gelip Ýewropaň istenlik döwletini şu aýdanlarmy satyn alyp görköz diýär. Osman, forumda çözülen meseleler yapık kapıların arkasında. Kamerasız yerde çözülýär dostum. Ol çözülen meseleler halktan, milletten, bütün dünyadan gizlin ýagdaýda geçirilýär diýär. Putin'a yallaklyk üçin, üýşüp Putin'e bermek üçin geçirilen ýyňnak diýilýär şoňa. İrlan Miralow Salam Vatandaşlar Döwletagy gitçäşi diýe. Gitçäşi. İrlan Miralow taza bol. Hoş geldin kardeşim. Bugünkü temamız Arkadaş şäherini gollaýanyzmy? Ahal welaýatynyň täze merkezi gurulýar. Welaýat merkezi täze şäher. Şoňa arkadan adyny nakýarlar. Takçak bolýarlar zat ýok. Eýem hemme karar kabul kabul edilýär. Arkadan adyny nakýarlar. Siz şoňa razymy? Siz şoňa kaýylmy? Hemmäňiz inni Serdara tabyn bolýarmy? Serdar Iklitçe. Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary, ilaty, watandaşlary, siz Türkmenistan döwletiniň merkezinde, siýasatyň merkezinde, biznesiň merkezinde, bütün hereketiň merkezinde hawa bu haram tohum berdi Muhammedowlaryňam esasy güýç alýas, esasy bizi gollaýar diýenlerim ahal welaýatynyň ýaşaýjylary, adamlary o bu beýleki welaýatlarda da, Lewapda, Marada da esasanam Lewap welaýatynda gaty allym merdimli, gaty çynlaky wezipelerde ahal welaýatynyň adamlary haram berdi Muhammedowlar tohumynyň ýallaklary şu wezipeleri eýeledilýär. Gerek içeri işler ministrlerine, gerek gowpsuzlukda bolsun, gerek beýleki ýerlerde şolar oturdylýar. Hawa inni ahal welaýatynyň ýaşaýjylary, siz welaýatyň täze merkeziniň adyna şu haramlardan adynyň dakylmagyna razymysiz? Siz şoňa kaýylmy? Inni hiç zat diýmän oturjakmy şu ýagdaýa siz?
Hı? Yine yüzüňe sallap gezmäge razymy? Göktepen arnamasyny gorap bildiňizmi biljekkäl. Ýöne inni bir öz vilayatyňyzyň merkeziniň, täze merkeziniň bir adyny goraňa. Hany siz kurtoýdyňyz? Osman, häli biraz garaşyň, milletiň we döwletiň adynam üýtgeder bolar. Gaty dogry. Gaty dogry aýtdy. Gaty dogry. Bu gidişine şona medýalar. Sebäbi näme üçin? Sebäbi. Ýekeje sebäbi bar. Sebäbi bular orramsy. Bulan asly ýok. Asly ýok. Şoň üçin bular ogurlap alan Türkmenistanyň häkimetinden peýdalanyp özlerini asyllarda, özlerini tarihte ulu iş bitiren, tarihte ulu iz galdyran ýal edip görkezek bolýarlar. Ýöne muny hiç kim kabul edenok. Iň merkezi, 3-nji diktator Serdar Ikilikçini hiç kim kabul edenok var şu an. Näçe wagt geçdi? Bolmasa adaty ýagdaýda iň azyndan dolu demokratik bolmasa da kiçi dillen bärde bolaýanyna da bir saýlaw bilen demokratik ýol bilen saýlanan ýaly edilip saýlanýan hökümetleriň, döwletleriň ýol başçylary derrew öz syýasy ähmiýetli syýasy gatnaşy bolan, bagy bolan ýurtlara derrew tapar bolmaýar. Indi men bu sözümden soňam siz ýene bir zatlar etjek bolarsyňyz ýöne. Näme etseňizem biderek sebäbi wagtyňyz dolly. Berdimuhammedowlar, ogrular, wagtyňyz dolly. Näme etseňizem peýdasy ýok. Wagtyňyz dolly. Osman ýene birazdan özbek, gazak diýen milletler galsa Türkmenlerden milletiň näme diýip sorasalar, men Berdimuhammed ýa-da men Gurbanullardan diýmeli bolar Saudiýe. Awa, arkadagly, men arkadagly. Men Arkadagistandan, arkadagly ýurtdan, arkadagly Serdar Ikilikçi diýerler, arkadagly zamanda. Sizin arkaňyza diýreýän, onu arkadagy däl ol. Hawa mehriban doganlar, inni dogam edýäs. Bu Matviyenka, bu Türkmenistan'a bilinesi olan Matviyenka, yine Türkmenistan'ın kronikası neşrinin havarına salgılanyan. Şol havarda Matviyenka merkezi ady yurtlaryna döwlet agdarşyklaryna garşy durmak barada gurrun berdi diýe. Indi näme üçin aly öyle bu sözlem gururly? Näme üçin beýle bir tema açyldy? Bak aýtdy gerek merkezi adyan yurtlaryna geldi indi diýip. Şo taýda häkimiýet çalşyklary başlaýa diýdi. Şeýlemi? Munam Matviyenkaň ýanky sözü. Merkezi adyan yurtlaryna döwlet agdarşyklaryna garşy durmak barada gurrun berdi we Berdimuhammedowdan haramdardan medal aldy diye. Görkezýär suratynam şey. Kömek edermi? Aşgabatda oturan Berdimuhammedowlaryň ogurluk häkimiýetini, diktatorluk rejimini cinayet jogapkärçiliginden boşadarmy? Halas edermi? Etmez. 11-nji maýda Aşgabatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy haramda Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda merkezi ady ýurtlarynyň we Russiýanyň
hökümet ara ýygyna geçdi. Bu ýygnakda Russiýa ýurdun parlamentiniň ýokary öýü, ýokary jaýy federal geňeşiň başlygy Valentina Matviyenko wekilçilik etdi diýe. Matviyenko biz siziň bilen garaşly döwletler arkalaşy we bütün Ýewraziýa geňişligindäki hökümet ara hyzmatdaşlykda täze sahypany açýas diýen Matviyenkony metbuat gullugy sitirleýär. Täze sahypa açýar. Ýagny Putiniň yok olan awraýyny galdyrmak üçin ýa-da täze formatda bir gulçuluk, orta gulluk etmek formatyny ştaýda uglan edýär. Matviyenkoň sözlerine göre 2021-nji ýylda söwda gatnaşygy gerekken Russiýa Federasiýasynyň geňeşiniň başlygy öz ýurdunyň, ýagny Russiýa Federasiýasynyň Putiniň Merkezi Aziýanyň howpsuzlyk derejesini ösdürmäge gyzyklanýanlygyny sözüne goşdy. Matviyenkoň aýtmagyna görä, bu ýerde gürrüň halkara terrorizm we ekstremizm hemmesini edýän Haram Berdimuhammedowlar. Sponsory halkara terrorçuluğun, ekstremizmin biznes partiýorlary, himayatkarlary, şärikleri, bile ýorganyň aşagyna ýatýanlary haýsy tarapdan alsaňyz alyň, hemmesine şolara ýaranlyk edýän, şäriklik edýän, Aşgabatda oturan ogurluk Berdimuhammedowlaryň diktatorlyk rejimi, hökümeti şolar pul ýasaýarlar. Halkara terroristler bilenem, ekstremistler bilenem. Kimde kim Türkmenistan'na haky, hukuky, adalaty, halallygy istese, hakikatyň aýdylmagyny istese, terrorçy bolýar, ekstremist bolýar, wahhabist bolýar. İmanly boljak bolsa, ana şu günäleri ýönkeye aslında bu günäni edýän, bu günäni eksport hem import edýän Berdimuhammedowlar. Şoň üçin bu Matviyenko olar ýalyky halkara terrorçulugy we ekstremizme garşy bolýan bolsa, Berdimuhammedowlara garşy bolmaly. Şul işin absurdlygyny suwut edýär. Häkimetleri güýç bilen agdarmak we zorlukly döwlet agdarşyklary barada gidýär diýe. Biz şu meseleler boýunça köp taraplyň dialogy ösdürmek, ýagny Berdimuhammedowlaryň häkimeti agdarylmaz ýaly, beýleki Merkezi Aziýadaky diktatorlyklar agdarylmaz ýaly, şu barada biz gepleşiklere söwda dowam edeliň diýe. Hyzmatdaşlygyň Şanhay bileleşki şeýle Aziýada özara gatnaşyk hem ynam döretmek çäreleri gurulmasy ýaly mehanizmalar arkaly gollamagy gyzyklanýar. Matviyenko rus tili temasyny hem degip geçip Russiýa Merkezi Aziýadaky ösüp gelýän ýaş nesiliň rus tilinde bilim almagyny we rus medeniýeti bilen tanışmagyny gönükdirilen taslamalary ösdürýänligini nutady diýe. Ors mektepleri kimler yapdy? Berdimuhammedowlar yapdy. Näme üçin yapdy? Orsa garşy bolan üçin yapdymy? Ýok. Bilimli adam bolmalylar. Okugly, bilimli adam bolmalylar. Haýsy propaganda boýunça, haýsy ideologiýa boýunça okasyn tapawdy ýok. Öňünde soňunda bilimli adam bir zat edip öz ýoluny tapýar, hakykata tapýar. Şoň üçin bu Berdimuhammedowlaryň ugurluk diktatorlyk rejimi üçin hiç hili okugly adam bolmalylar. İňardynyň kiçi dillenmärde, ors mekteplerde bir azasyk orslaň kontrolyny bolansoň bilinmady. Bilimli adam bolmasyny diýip ýapdy. Orslara garşy bolan üçin däl. Orslaryň hemme tarapyn ýalaýanlar Berdimuhammedowlar. We şolaň rejiminden pul gazanýar.
Bundan soň öňkü prezident Haramda Berdimuhammedow Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyň ösmegine goşandy ordeni. Şol ordeni Garaş döwletiň arkalaşynyň 30-njy ýyl ýübiley medali bilen Matviyenkany diýe sylaglady diýe. Bu ýylyň netijesinde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň hökümetara ýygynyň Aşgabat jarnamasy kabul edildi diýe. Indi şu taýda şeýle bir täzin bir zat barda. Bütün dünýä şu wagt Putinin we Putin'i gollayan dünýäde güýç bilen, zor bilen isleýän adam gyryp, isleýän ýurdun taala, isleýän ýurduny basyp alyp, isleýän zatymy ederin. Men bandit, men garakçy, men talaňçy, men isleýän zatymy ederin. We etmeli, men diýenim bolmaly diýen bir toporun täsirinde şu wagt Russiýa bilen Ukraina arasyna uruş edýär. Inni şol ýanky bütün dünýäde diýdim zorlugy hökümet ýagdaýa getirmek, jinayetkarlary isleýän görnüşinde, isleýän ýurduny, isleýän ýerine talaňçylyk, garakçylyk uruşturup ýörmäge şolara ygtyýar berer ýaly dünýäde täze bir düzgünü, syýasaty kabul ettirjek bolýan. Putin'i gollayanları gollamak üçin bu Orta Aziýanyň ýallaklary şu ýygyna geçirýärler. Bütün dünýä bular ýazgar ýaka, bularan Putin'a ýallaklyk üçin şular ýygyna geçirýärler. Bular nämeň alamaty? Bular bilýär. Gaty ýakynna Merkezi Aziýa döwletlerine syýasy üýtgeşiklikler bolýar, hökümet üýtgeşiklikleri hökbany zuratda bolýar, eýle ýa-da beýle bolýar. Dogry ýa-da ýalňyş, dogry adamlar bilen ýa-da ýalňyş adamlar bilen öňünde soňunda bolýar. Ýöne şu taýda Türkmenistanyň watanyň bähbidini goramak, il günüň bähbidini goramak üçin goramaçylykly agdybirlikde hereket etmeli. Dogry planlaň, dogry strategiýalaň, dogry taýýarlyklaň bolmaly. Bileleşmeli, agdybirlikde hereket etmeli. Şonda esasy alternatiwa diktatorlara garşy sen bolýan, olam türkmen hereket. Bir häzir şoň aladasynda. Bir ýa-da agam bir Türkmenistana taýýarsyz, taýýarmy? Taýýar biz. Bir aýdýar men onu etjek, bunu etjek. Onu edeýin, mene edeýin. Garaş diýär. Her zadyň wagty bar. Wagty gelende. Ýigit näme diýär? Oglan howlu bar, ýöne tuğdana wagtyna bişirdi. Sähetli gün. Fursatyna sähetli güne garaşmaly. Garaşyň. Şoňa çen agdybirligiňizi, öz araňyzdaky gatnaşyňyzy, pikir alşyňyzy, iş hyzmatdaşlygyňyzy, güýç birligiňizi, iş birligiňizi hemmeni güýçlendirin. Diyalogu güýçlendirmek. Bizim etmeli zatymyz. Galan zatyň hemmesi taýýar. Partiýa gerekmi? Partiýada taýýar. Ustawy, jarnamasy hemmesi taýýar. Hökümetiň özü taýýar. Bir däl iki hökümet taýýar. Alternatif programmalary bilen, strategiýalary bilen, hemmesi bilen taýýar. Hemmesi däme çöregi tandyr gyzanyna ýapmaly ýa-da şol. Şoň üçin howlukmaly. Ruhuňyzy belen tutun. Hiç wagt ruhdan düşme. Halk, watandaşlar eýesiz däl mehrimandygyny. Siz eýesiz däl. Kameranyň öňünde aýdylmaýan, aýdylmaly zatlar bar. Edilýär. Gijegün. Adamlar nädip hasta bolýar? Stresten, gaýgydan, gussadan ýa-da köp işler. Özüne demdiç bermän, bilýär. Köp işler, uykusuz galyp, köp işler, diýen organizmiň
kuwatdan düşýär, şeýdibem hastalanýar. Başga sebäp ýok. Bir tarapdan. Şoň üçin ýöne diýinçilik zat edip ýene-de bilimini goşap täzeden çykdyk kameralaryň öňüne, halkymyzyň öňüne, bütün dünýäniň öňüne. Şoň üçin ruhdan düşme. Kommentariýalarymyza dowam edýär. Türkmen tu geldi. Salamu aleyküm döwlet aga. Bu elhinç ağaçy aýralyp taryhy wakalar ýene näçe ýyla çeker. Türkmen tu ýyla çekmez. Ýöne bir şeýle zat barda. Meselem halkara proyektler. Inni regionlarda, sevitlerde, yurtlarda häkimiýete çalışmak, siyasatı üýtgetmek, halkara proyektleri köpçülüğün hereketine ser edýär. Sebebi bular gün matarda oturan adamlar, bular gün matarda öz jemgyýetine nähil bolsa, şol standartda, şol düşünjede ser edýär. Sebebi olam dogry, sebebi bul adamyň doğup, döräp, öňüp, ösüp kemala gelen atmosferasy şu. Munda başka psikology ýok, munda başka görnüşde psikologik täsir etip bilmeýän başka standartlar, formatlary bulara kabul ettirip bilmeýän. Şoň üçin nirde hereket bolsa şo taýy üns çekýär. Inni Türkmenistanlar bizim üçin Allah Taalaň bir eçilen gaty uly şansy, gaty uly bähwitli artykmaçlygy bir uly döreden bizim üçin pursady bar. Olam näme? Türkmenistanyň ilatynyň 100den 60-70 götermi. Onda da elinden iş gelýän. İstenlik işi döwüp, büküp, egip biljek başarnykly watandaşlarynyň eklenç üçin köpüsiniň daşary ýurtlara çykmagy we daşary ýurtlarda bolmagy. Bu gaty uly avantaj, gaty uly artykmaçlyk, gaty uly mühim pursat aslında. Türkmenistan üçin, Türkmenistanyň geljegi üçin. Şoň üçin şu daşary ýurtdakylar bileleşip il gün bähwit üçin agdy berlikde näçe köp biz guramaçylykly gowy hereket edebilsek, halkara informasyon görüşünde näçe sesimiz gaty çyksa, ýygy-ýygydan çyksa, şonda biz üns çekebilýär. We halkara proyektlere şolong ünsüni özümüze çekip bilýär. Şolara düşündürip bilýär. Şolara düşündürmeň iň birinji şerti şolong ünsüni çekmek. Şolong ünsüni çekmek üçin hem şol gün watardaky formatda hereket etmeli. Bililikde hereket etmeli. Gün wataryň formatynda hereket etmeli. Bu diýmek däl. Biz Türkmenistanyň Halk Respublikasyny guramyzda, döredemizde halkyň döwleti, hökümeti bolanna gün wataryň formatyny ýok, olar ýanlar. Türkmeniň tebigatyna görä, türkmençilige görä, Türkmeniň tebigatynyň Allahy guruluşynyň şertlerine görä bolar. Şonyň adyňyzdan çykarmaň. Bu gün wataryňkyny kopýalamak, ýa gün watara yaranmak, ýa gowy görünjek bolmak da o däl. Men aýdýanym, gün watarlara bir zady düşündirjek bolsaň, öz gün watarly formatyny, mentalitetini düşündirmeli. Men şonu diýjek bolýar. Bu elhinç ağaçy aýralyk. Inni sen soraň jogaby bakyňa maýdyşýaly halkara siyasat bilen gyklanýanyň jurnalistlaryň zatlaryň hemmesini aýdyp edip ýören zatlaryna syn salanda gerek
Merkezi Aziýadaky, Orta Aziýadaky döwletlere, şolaň döwletleriň syýasy üýtgeçikliklerine, häkimetiniň üýtgedilmegine gerek bolsa, ýa-da häkimeti üýtgetmän häzirki hökümetler bilen şolaň proýektine görä üýtgeçiklik sebäbi bu diýmek däl. Bütün döwletler häkimetin çalışmaly üýtgetmeliden eger şol proýekte, halkara proýekte gawat geljek bolsa, şol hökümetiň içinde käbir üýtgeçiklik edibem dowam edip bilýärler. Sebäbi bärde behwide serediýär bolar. Olar il günüň behwidini sereden öz behwidini serediýär. Bu halkara proýektleri alyp barýan, durmuşa geçirýänler. Şoň üçin ýöne sen güýjüňi görse, ýagny iliň güýjü, siliň güýjü. Iliň güýjüniň guramaçylyklydygyny görse, onu istese istemese sen bilen birlikde hereket etmeli bolýar. Sebäbi sen bilen hereket etmese, onunla iki işli bolýar. Bu diktatorluklardan dynanyna, ýyzyndan garşysyna gatyly güýç çykýar. Gatyly pähkerçilik çykýar. Bular üçin kärli däl, peýdaly däl. Şoň üçin bular katygowy tüccar, bular biznese zady gowy bilýärler. Diňe syýasat edäl biznese. Şoň üçin men Brok bilen hem diktatorlukdan dynýar, hem özüme halky garşy düşman etmän, şo taýda öz proýektimi durmuşa geçirýänni, geçirjek bolýanny. Iň azyndan şol öz üýtgeçikliklerine goşşak bolýar şo taýda. Indi şeýle bu proýektleri alyp barýanlar, durmuşa geçirýänler bilen gürleşilenmagty, işleşilenmagty, il gün behwidini 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji planda tutup bolmaýar. 1-nji planda tutmaly. Bu adamyň ukuýuna bagly. Birinjisi adamyň ukuýuna bagly. Diplomatiýada üstünlük getirýände ukuýuňa bagly. Ukuyplu bolsaň, diplomatiýa sen hemme tarapyň açýa, ukuyuň bilen hemme zat edip bilýän. Uruşlarym çözüp bilýän, uruşdy, bolup duran uruşlarym hemme zatym çözüp bilýän. Aslında häzirki Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky uruşy çözmek kynynlaryň sat. Ýöne bu işlerden haýyrlanýan, peýdalanýan halkara korporasiýalar bar. Halkyň gyrlany, halkyň aç galany bulan piňine däl, bular gyzyklandyrynak o zatlar. Baýlar näçe köp girdiýi galanda boldy. Halk gyrly, halk aç galy, gytlyk bolar, o bolar, bu bolar, bu zatlar gyzyklandyrynak bolar. Şoň üçin guramaçylygymyzy güýçlendirelim. Gyýyska wagtda Merkezi Aziýada, Orta Aziýada başlajak syýasy oýunlara bizem goşulýar. Şol syýasy oýunlarda esasy figura bolýar. Biz eger halk bolup guramaçylygymyzy güýçlendirip bilsek türkmen tu. Sen güýjüň görse, sen bilen şertlerde dagalalaşýarlar. Şoň üçin olar bilen işleşmek diýmek, bu proýektleň içinde esas figura bolmak diýmek, olara tabin bolmak da, bu başga zatlar düýbünde. Ya da hökümet ýurt içindäki halky soýup taşynmaky halky bilen çetleşjekmikä? Näme? Ya da hökümet ýurt içindäki halky soýup taşynmaky halky bilen çetleşjekmikä? Bu arada aýtsaňyz. İkinciňe kan düşünmedim. Şonu birazcık düşünüklere getip aýtsaň, jogap bereýin. Rifat Berdiýew. Bir ogry biriniň gapçygyny ogurlap gaçsa, derrew Hudaý urup, maşyn kakyp bir zatlar bolup ölýär. Emma bular şonça haramlyk edýär.
Bulary Hudaýam uranok, men şoňa haýranlyň. Häzir oň men jogabyny berjek. Mikrofonda onu tutup alaýyn. Inni özüňi rahmet çekmeli. Ağlamadyk. Oğlunu ağlamadyk. Çağa emzik ýok diýileni. Şoň üçin özüň hemme zatda bir başga birinden garaşsan, onda sen ıhtiyaran başga birine berýän. Ihtiyaryny hemme zatyňy başga birine berenden soň sen öz isleň bolar öýtmek absurd. Sebäbi sen ıhtiyary ona berdiňe, diýme? O näme istese şoň isleýişi ýaly bolýar. Şoň üçin ıhtiyaryny başga birine bermeliler. Ondan Hudaýyňdan soňra eşeňi berip durşa diýer. Hemme zady görüp dur, elbetde görýär. Öyle inni Hudaýam gelip sen öz etmeli işleň bilen meşgul bolsun. Men näme edýän? Men näme etdim diýip soramaly. Rifat Berdiýew. Men näme edýän meselem? Şulurda men näme edýän? Bir watandaş hökümine näme edýän? Birinjiň bir dänesi ýaly men goşandym bolýarmy? Diýip. Şular ýaly seni edip bilýäňiz. Bir gawa her gün birinjiň bir dänesini taşlan. Näle bolýar? Bu inni maddi görünüşi burada. Görüşü şu hak adalet görüşünü Türkmenistanyň öz halkynyň ıhtiýaryna boljak, halk tarapyndan alınıp barıljak häkimiýetiň, hökümetiň görüşünü her gün şol birinjiň bir dänesi ýaljak goşsan gaty ummata zat bolýar. Rifat Berdiýew. Şo taýdan başlandy. Allah gulunyň işi bilen näme üçin gulunyň deregine oň etmeli işini öýretsin. Hemme zat aýan, hemme zat düşünükli, kelläňi işletmeli, görüşmeli. Karajoglan türkmen. Maksat bir zat edip diktaturany ayakta tutmak gaty dogry. Uýuryny berýänler, eplýänler, özüni epdirýänler biri-birini bollaýar. Edil özü. Türkmenistanyň eli bilen beýleki Orta Aziýa respublikalaryny Rus tawinlygyna dykmak isleýärler gaýtadan. Küntü rejim diye. Edil özü. Türkmenistanyň bahanalap, Türkmenistanyň üssü bilen beýleki Orta Aziýanyň ýurtlarynaky Ors yallaklaryny şolaň üssü bilen reklam edýärler. Olam näme üçin? Öz ýurtlaryna reklam edip bilen oklar. Sebäbi ol ýurtlaryň içinde Ruslara garşy garşylyk näýlelik görkezjek gaty köp Türkmenistanyň garagynda. Türkmenistanyň Berdimuhammedowyň ugurlyk diktatorlyk rejimi şundan peýdalanýar. Türkmenistanyň ilatynyň 60-70% bunda da iş başarýanlary daşary ýurtlarda bolan soň şoňa arkalanyp Türkmenistany Putiniň Ors basywaljylygynyň, Ors reklamasynyň meýdançasyna öwürýär. Şoňa atça kirine berýär. Gelin özüňiz şu taýda reklam edin, Türkmenistanyny özüňiz reklam edip beýleki goňşy ýurtlaram şolaryň göz boýawçylyk edip, şolaryň allap, gipnoz edip, pırdat edip, täzeden özüňize gul edin diýip şoňa hyzmat edýär. Bolarmy? Bolmaz.
Garaja bolan türkmen bir kanun döwlet agdarşygyna garşy Russiýanyň kömek berjegini aýtdy. Ine näme diýe? Proyektler durmuşy Merkezi Aziýadaky hökümetleri, syýasy guruluşy, syýasaty üýtgetmek proyekti diýilýär. Şu proyekte garşy Russiýa nämemişin Türkmenistanyň we beýleki Merkezi Aziýa döwletlerini gollajakmyş. Russiýanyň oralaky nemesine gaýrat ba bolsa, özüniň orasyn. Ögdüler, çiğişirdiler, Ayşe-ile beýle. Yadro yaraglarından başka. Orsun nämesi var? Goşunama boş çıktı. Bu goşunu. Yani dünyada Amerika'dan onun ikinci yerde durýar diýerler. Ya kawa üçüncü yer Xitay goýup, Xitaydan soň Russiýa diýjek bolýar. Hawa näme boldy? Boş çıktı. Bunça goşun üçin çıktaý jedilli Russiýada. Ýöne o çıktaýjylar näme gitdi? Çinovniklerin jübüsine gitti. Putin'in töweregindäkilerin jübüsine gitti. Hawa ziyany kime yetti? Halka yetti. Onunça tehnika, näçe tany tehnika ýitirdi. Ukraina uruşunda. Eni de mitrip gidip otur. Adam mitkisi Hudaý saklasyn. Owganstandan beter boldy. SSR Owganstana girende edil bolar ýaly ýetki çekmedi. Häzir gaty aýlyga ýetki çekke. Ha, şunu bilerler. Bildiğin Ukraina bilen uruşamda Ukraina'nın arkasında NATO var. Ya da bütün dünya var. Öyle da biz bütün dünya karşı. Yok. Yok. Rusya'nın yenilýänini, yeniljekdigini ve hiç vakt yenip bilmejeginin bir subutnamasy var. Mekabanda onda. Olum Russiýada da konstitusiýan korrupsiýa bolmagy. Edil Türkmenistanda. Birinci yerde korrupsiýa durýar. Korrupsiýa we korrupsiýanyň şertleri birinci yerde İncilden hem ýokarda durýar şo. Şoň üçin diňe korrupsiýa. Görýäňiz, korrupsiýa sebäpli Russiýa öz goşuny üçin etdim diýen çykdyjysyna Putin'in töweregindäkilerin jübüsine salyp urutyp goýberdi. Inha netijeni görýäňiz. Bu zatlar gün watar bilmeýänler öýdýäňiz. Bilýär elbetde. Hawa inni Finlandiýa bilen Şwesiýa NATO aza boljakmyşyn. Russiýa Finlandiýanyň toguny kesdi. Kesende näme? Ukraina näme üçin hüjüm etdi? NATO girme. NATO ben sergedime gelýär. Ine olar ýaly bolsa Şwesiýa bilen Finlandiýa NATO girýär. Edil düýüne gelýär. Hawa şomy maksat şo däl. Hakykatdan hem öz halkyny söýýän bolsa Putin we Putin'in töweregindäki adamlar Russiýada şunça baýlyk bar, şunça pul bar, şunça mümkinçilik bar. Şo adeçenne Russiýa döwleti başgaça bolmaly. Ýöne bular gemirip, talap, uğurlap gidip oturlar, bu da ýaklar. Men özüm 3 ýyl Russiýada işläp gaýtdym. Guruşykda. Ofisde guruşçukçy bolup garaýşdy işlemmi. Şoň üçin bilýän, gaty aýlyga çaldy. Şoň üçin 5 köpüge hemme adyny satýan adamlardan hiç wagt Goğuz adam onlara da garaşma. Türkmenistany talap oturan korrupsiýerler elbetde öz hojaýynlaryna, öz mollumlaryna, öz ustaatlaryna taqdim edýärler. Oşolardan kömek araşýarlar. Olaram kim? Orsetdäki korrupsiýerler. Korrupsiýerligiň soňy ýok. Gaty çalp çökýär. Sebäbi bular öz oturan şahasyny özleri kesip otur. Şoň üçin Russiýa korrupsiýa meselesini çözmese, korrupsiýany yeňi bilmese, korrupsiýa yeňilen Russiýa hiç wagt
hiç ýurdy ýeňip bilmeýär. Şoň üçin Russiýa oğlu bilen korrupsiýany ýeňmeli. Korrupsiýany ýeňenden soň belki ýöne şuňkuň biz öz gözümüz bilen bütün dünýä nämen görýär? Korrupsiýa diýilen dadyň ýurdy, halky tozurýanyny görkezýär. Suud etdi we Orsun goşuny direksiz bolup çykdy. Näçe tany sen ýadro nemen bolondan näme? Bassan olan basýar. Awtomatik ýagdaýda basýar. Dünýäni ýok edýär. O tür ýeriňizde urýanyz. Olar ýala ketjek bolsaňyz munça yüzlerçe milliardlap puly näme üçin ogurladyňyz? Ya o pullary zatlary başga planeta uratdyňyzmy ýok? Absurd edýän zatlar. Antipropaganda. Ýurdun içinde şu wagtky işten çıkarılan ministrler we ýokary wezipeli işgärler öz arasynda agdarşyk etse, halk olaň ýzyna düşermike we düşmelimi? Gaty bir nemetdiň. Sonra verdiň ömrüň uzak bolsun. Antipropaganda. Indi şeýle bir zat bar. Ýurdun içinde şu wagtky işten çıkarılan ministrler diýär. We ýokary wezipeli işgärler öz arasynda agdarşyk etse, edibilmeýärler. Näme üçin edibilmeýärler? Agdy bir däl. Eger bular öz arasynda wezipeden aýrylandan soň agdarşyk etmek niýeti bar bolsa bulan wezipedeke has köp şansy, mümkinçiligi bar, güýji bar. Wezipeden aýrylandan soň bulan öz aralaryna dilluguşyk edip agdarşyk kurmamak mümkinçiligi noluň amaşanyna. Wezipedeke iň azyndan 50-50 diýip biler. Ýöne bulardyň özüni pikir edýän adamlar. Başga hiç zat pikir eden oklar. Aslında bu ýokary wezipeliler Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminde işlen ministrliklerde, ýokary wezipelerde işlenler. Aslında bular ýalaky öz aralaryna bileleşip, agdarşyp, birdat edibilýän bolsa, ýylygynyň bähwidine bolsun ýa-da bolmasynna, öz bähwidine de ýa bir keseki bähwidine de bular bileleşip, birdat edibiljek ýagdaýda däl. Sebäbi bulan hemmesi öňkü diktatorlyklaryň önümi. Şolaň önlüren mankurtlary, robotlary, zombileri ýaly. Bular şo pul tupravlenie diýilýär. Şoraýaly jylawyny çekip hereket etdirmek ýa-da oýunjoklar bolýar, şeýde ýüpü bilen nemet hereket etdirilýär. Şolar ýaly. Bulan öz ýytyary bolup, öz ýytyraryna birdat edibilýän, bililikde birdat edibilýän adamlar däl olar. Bilgeçleýinden şolar ýaly, ýörüýte şolar ýaly adamlar ýetişdirip, oýnatk edilip, iş edilýär. Soňam şo bir gezek ulanylyp zıngılyan da atyalam zıngıp göberýärler. Şoň üçin antipropaganda sorum gatty gowy ömrüň uzak bolsun sag bol. Ýöne ol öňkü ministrlerden, öňkü ýokary wezipeli işgärlerden hiç zada garaşma, oňly zada garaşma. Olardan peýda ýok. Halk olaň ýyzyna düşmelimi? Düşermi ýa-da düşmelimi diýär. Bir ogrudan dynjak bolup başga bir ogra bilemokdur. Türkmen tu. Ağam esasy insany söýýän, adalaty, pes, päl, baýy garaýy halky deň derejede bujoklajak, akylly hereket edip, watan üçin, halk
ilgün bäklikli iş üçin tarihta at goýjak türkmeniň bagtyna döremezmi? Dörer. Ne dip bolsa. Bir däl bir näçe şanslar, pursatlar çykar görürsiň, bilece şaýat bolarsyň. Ne dip bolsa. Ali tatly işten çıkan ministrler elini kolunu sallap görürmkä diýip sonra olar barjak jaýyna bardylar diýe. Olar arkaýyny öz uğruna goýbermediler diýe. Elbette Türkmenistanyna korrupsiýa höküm sürýär. Korrupsiýa Türkmenistanyň konstitusiýasyna öwrildi. Resmi bolmayan konstitusiýasyna. Ýöne hakyky iş ýüzündäki Türkmenistanyňky sistema dolandyryjy korrupsiýa. Ministrler hökmany derejede bu owurluklara, talaňçylyklara gatnaşaýmaly, ýokary wezipeleriň gatnaşaýmaly. Her kimiň aýlyk para peşkeşden dolmaly planlary bar. Berilýän buyruklara göre talaňçylyklary, owurluklary, her zatlary edämeli bolar hökmany suratda. Sebäbi Türkmenistanyňky bu Berdimuhammedowylaryň owurluk rejimi diňe şu görnüşde işler. Başga görnüşde işler. Ministr diýme, ýokary wezipeler diýme. Bular şu wada içinde Türkmenistanyň edilip gelinen jenaýatlaryň şärigi, şolara gatnaşyjylar, Türkmenistanyň oýnalýan diktatorlyk teatrynyň oýunçylary diýme. Edilen jenaýatlaryň şaýatlary, canly şaýatlary diýme. Näme üçin şaýat diýende köprek elinde delil bolan ýa-da diktatorlyk rejimine bir garşy şaýat hökümini kady etdi, halkara suwutda bir ýerde köprek zat aýdybiljek, suwutnama görkezibiljek, pälinden gaýdyp tow edip biljek adamlar derrew ýok etip görýärler. Sebäbi şu. Ekran onlar bir ýarym sagata geçdi. Şoň üçin eger mümkin bolsa şu günkü günýälimizi şutaýda jemletek, başga soraw, garaýş, pikir ýok bolsa, ertir nedip bolsa ertirem ýene bir günýälim etmekçi, ertiriň temasy bilen magşykly. Ertir tehniki bökdeşlikler, päsgelçilikler sebäpli şu günkü biziň günýälimize gatnaşyp etip vatandaşlarymyzdan günnüz olan tehniki nemelerini test edip, sınavdan geçirip, arkaýyn baglanyp ýaly edip, edip bolsa ertir mehmanlar bilen bilelikde, söhbetdeşler bilen bilelikde bir günýälim eders. Şoň üçin şu günkü biziň günýälimimiz arkada şäherini gollaýan reklamalar Berdimuhammedowlary halkara hukukdan halat edip bilermi? Hemmäňiz inni Serdar ikilikçe boyunmalyňyzmy? Boyunmy? Diýilen sorawlar esasynda bugün habarlar, maglumatlar, garaýşlar beýan edildi. Mehmanda onlar. Ertir nesip bolsa ýene günýälim eders. Günýälimizde mehmanlarymyz bolar, olaram öz garaýşlaryny, pikirlerini, berýän bahalaryny siziň bilen paýlaşarlar, siziň dikkatiňize ýetirerler. Netip bolsa ertirki günýälimde ýene ilgün mähbitli gowy söhbetdeşikler, pikirleşikler, maslahatlar eders. Osman köp sawal alamjan elin ýüzüň dert görmesinni Allah'dan hemmämiz bilejek ýarpasyn Osman Karolyo hemmämiz bililikdi diýäs. Men diňe alyp barjy galan işi sizlere edýäňiz. Tesirleriniz bilen, kommentariýalaryňyz bilen alyp barýaňyz. Tomaşaçylarymyz gözleriniň nuru bilen kellelerine ýazýarlar, görýärler, gören zatlaryny aýdýarlar, ýaýradýarlar. Informasiyon görüş, hakikat üçün, halallık üçün, halkın ýagty geljegi üçün.
gulçulukdan halas bolmak üçin, şu haram, ogry Berdimuhammedowlaň häkimiyetinden we şoňa meňdeşleň iştäsini açýan ýagdaýlardan doly halas bolmak üçin görünen görünmeýän belalary Türkmenistan döwletiniň başyndan ýok etmek üçin hemmämiz bilejek görüşýär. Hakykaty diňlemegem görüşüň bir görnüşi ýaýratmak ýaly. Şoň üçin hakykatlary görýäňiz, diňleýäňiz, gollaýäňiz, goşaň toşýaňyz hemmämiz bilejek ýa şu zatlary. Biziň hemmämiziň behgidimizde, hemmämiziň şu zatlar, nesibämiz, hemmämiziň ihlasymyz, bililikde, bileje murat bolar, nesip bolsa. Köp sag bol. Türkmentu ýaşy gowy günlerde duş alýan, toýda çakly gyska wagtda öz ýurdumyzda halkyň häkimetine dolanylýan bütün watandaşyň her bir raýatyň tohum tijinin 7 puştunyň geljek 7 nesliniň 70 nesliniň hemme taraplaryň durmuşynyň sosial haklarynyň syýasy jemgyýetçilik haklarynyň dolu kepilligi aslında alınan Türkmenistanyň Halk Respublikasyna belilikde nesip bolsa gyska wagtda toy saçakly gatnaşyp görmek nesip etsin Türkmentu saja bol. Osman vatandaşlar giýjäňiz rahat bolsun, işleriňizde üstünlük, maşgalaňyzda agdygirlik, minnetdar. Milletimiz, ata vatanymyz üçin alyp barýan işlerimizde üstünlük hemmämize diýe taňry ýalkasyn köp sawap toýňyzda etsin. Mehriban doňlar, nesip bolsa ertirem Türkmenistan bilen baglanşykly has aktual temalarda syýasy ýöňdawarjylaň, aktivistleň garaýşlaryny siziň dikkatyňize ýetirer. Ertirki gün ýaýlymyzda Türkmenin kanalynyň bildirişler bölümi var. Türkçe topluluk diýilýär. Şol bölümden bildirişleri ýazarlap durun. Bildirişler üçin, habarlar üçin ýörüte habar berilýän bir nemecik var. Şonam açyň, jaňjagaşy açyň. Aw eger kyn görmeseňiz kanalymyzy beğenin, ýaýradyň, bollan. Kyn görseňiz diýiljek adym ýok. Aw näçe köp portokşan çok gowy. Az bolsun, uz bolsun olam dogry. Şoň üçin onda ertirki gün ýaýlymyza çenli koşsa bolun. Gün ýaýlyma gatnaşmak isleýän ýa-da özü gün ýaýlym bolman, ýöne öz ara söhbetleşip geçirmek, halka öz başyndan geçen hakykatlaryny, ýagdaýlaryny bir tejribe bolsun, halk oda düşmedi ýaly diýip öz ara söhbetleşip görnüşinde, anonim görnüşde söhbetleşip geçirmek isleýän watandaşlarymyzdan bolup biler. Olaram hiç il gürlüňi ýok. Hökman gün ýaýlyma gatnaşmaly bilen zat ýok. Gün ýaýlymdan daşary öz ara söhbetleşip görnüşinde de, interwiu görnüşinde de biz gepleşik taýýarlap biler. Şolam ýadyňyzda bolsun. Aşakdan görýäňiz biziň ara gatnaşyk maglumatlarymyz, e-maillerimiz we sosial medialardaky biziň adreslerimiz, salgylarymyz, habarlaşmak salgylarymyz geçip dur. Şolardan habarlaşyň. Anonim galmak şerti bilen isleýänler anonim videosuz ýöne şeýle söhbetleşip görnüşinde geçirip bilersiňiz. Tijeniň gata az wagtlaryny siziň hem goşandygyňyz bolsun. Geljekde çağalaňyzda, artyklaňyzda, ýurtlaňyzda, çoğutlaňyzda şu gazanylan ýeňişde, şu edilen işlerde, üstünlüklerde meňem paýym boldy. Şu zatlar etdim, şu netdim diýip şolar buýsanlar ýaly. Öz nesliňizi, tohum tijiňizi awray sowgat eder ýaly. Türkmeniň birleşen
halk frontuna Türkmen hereketi goşulup bilelikde, agdy birlikde haramzadalara, ugurlara, kezzaplara garşy gysga wagtda ýeňiş kazanmaga sizem öz goşundygyny goşun. Gysga wagtda öz watanymyzda toý saçakly gatnaşyp, görüşüp ýörýänçek häzirlikçe goşsa bolun. Allah ýarňyz bolsun. Öýüňize, ömrüňize bereket, giýjäňiz rahat bolsun, saman ýatyp duruň. Ertir bagyryň gowdaýyn jalyň, keyipden çykyn. Akşamlyk ýene söhbet ederiz. Türkmeniň halkyň ruhuny galdyrar. Hemme zat agdy birlikde, agdy birlik, agdy birlik, agdy birlik. Toýda görüşelim mehmanlygyny. Sag bolun. Ertirki dünýä aleminde çendik.